Onlanjy jelese ders Sahih Buhari'den. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillahi vel minne Allah'ın fadlından, kereminden her heftede Hulasa terjime-i Kuran bahanasy bilen Alla nesip etse bir hepde 3 gün etikafymyz dowam etse. Ýol mysal ýanna. Her aýda, ýani 4 hepdeden bir bolýar-da. O da bolup dur. Şu forumda bu gije-de derse Sahih Buharyň sebäbi bilen bahanasy bilen bir ulakon adamzadyň yzarlaýan zady näme? Bilmeklik. Hel ýestewillezine ýa'lemun wellezine la ýa'lemun diýýär Allah Taala. Bilýänle bilen bilmeýänle deňmi diýýär. Ki muşahhas deňde. Olakan ussatlaryň biri şuny başga form terjime etdi. Hel ýestewillezine ýa'lemun aýa olary ki bilýänle bilmeýänle mesuliýetleri deňmi şolaryň diýdi. Emma hop der her surat mesuliýetimizi bileýli bilmäýli Bileňde bilmäňde mesuliýetiň parh etsin etmesin çünki käwagtlar diýerler-de aý bilmäniň gowrak diýýär mesuliýetiň kän diýýär. Ýok sen bilmän ukaňda saňa mesuliýet ahym o. Ýöne bilmäni görseň bilmän edip gezip ýörsiň. Olam şu jeleselerden ylym yzarlanýar, fähm, düşüm yzarlanýar. Öten agşam men ýoluma salýan agaçyň gidemde, otam şonda şeýle hyýabandan geçip barýarkam gadym O zamanlaryň toýlary ýadyma düşdi. Bir toý şo taýda ýoluň ugrunda dos oglanyň toýunyň biri. Oň men şeýle gapdalymy gözläp galdym şo hyýa şo şolaň öýlerini. Ki şo taýda biz wagt biz La ilahe illallah Muhammed Resulullah bilen düşünmän ýören wagtym, namazy düşünmän okaýan wagtym, Kurany Kerim men çok wagt düşünemok. Şoň şo taýda şo din boýnumy egreldip şeýle gözläp galanym haý Nagadar bilmän edipdir diýmedi. Nagadar bilmän edipdir diýen-de. Ýa şo wagt şo zatlary men bilen bolsam etjek ýa, aslynda men şony bilmeýärdik, alla şo zada günä. Dogry de. Ýa şu wagtdan nagadar ha adamlar bar. Wagan bilsele etjek ýaly eken. Dogryny bilip-de eşiň egriligini bilsele etjek ýaly eken. Emma çünki bilinmeýär, bilinmän edilýär nagadar zatlar. Talyban ýetekiz munda ol bir jawan oglany gördüm, şeş şeýle sakgaly bar. O men sakgaly nirden goýduň sen diýdim muňa. Onu sen şo bir CD bar işan haý durugyn ýa awwalky CD ha. Sen şonda aýtdyň men de goýdum diýe. Ýani wede bilenini goýjak adamlar, bilenini etjek adamlar az dä. We ne gadar zatda bar bilinmeýän edilýär. On bu gün bir sakgallyň birine sataşdym, nä sakgal goýupdyrsyň ha diýdim, azajyk. Bagyşlaň, ha bir wagt siziň ana sakgal murtsuz ýok bolup durmasyn. Aý ne heleý meňze şol mundan lagal çykaýyn diýdim diýýär-de. Lagal erkege meňzeýin diýdim diýýär-de. Ohm oň bir diýdi diýýär, nädip diýýär, ýa goýsaň muny dogry goý, ýogsa aýyr muny diýdi diýýär. Goýsana diýdim diýýär, lagal heleý meňze şol çekýär-de men diýdim diýýär. Ýöne ahuna gyn ha diýme, sen doga et sen diýdim. Ýa Allah maňa towfyk ber doga et sen diýdim. Oňa aýtjak bolýanym ýani bagan nagadar zatlar bar, bilinmeýän edilýär. Bilse etjek gel. Bilse, şu dogryny etjek, şu wagt edip bilmese, geljekde etjek ýöne. Lagal ýüregi peşiman bolup galjak, ýa Allah men bilmän edip ýän diýip bilýäňmi? Odam şu daýy musulman doganlarym, çyndan ýani bilmeklige alada etmeklik gerek. Bilmekligiň bir ýoly näme? Ikra, okymaklyk. Allah Taala şu azamatly Kurany ikra bilen başlap, oky diýipdir-de. Okymaklyk gerek. Kitap okymaklyk gerek. Şo bir adam kitap berdi, hasa hudaýlykly adamdan kitabyny okaýar tabi indi. Şo hudaýlykly adamdan kitaby aňyr baş zähmet çekip ýazýar şo kitaplary. Ha, şoňa bar ýok säý kuşuşyň goýýarlar. Şo bapda, şo onwanda, şo düzgünde, şol mowzuda şol zady ki şoň hakynda gürrüň berjek bolsa, şoň hakynda aňyrsyna bir geçýär şol adamlar. Hamana zynaň hakynda gürrüň berjek da şo, şo tamam kitaplary dörjekläp aňyrsyna geçýärler şoň. Näme diýipdir pygamber şoň hakynda? Aňyrsyny bärini belli etýär. Hakymyýetligiň hakynda hamana. Töhmetiň hakynda, gyýbatyň hakynda. Ha, meşrubatyň hakynda bir adamlar kitap bile çemilje-çemilje kitaplar. Şoň şol aňyrsyna ýetirýär şolar köplenç. Näme diýip? Çünki erteki gün ulamala da ondan algy bolýar. Sen ne pitagyny aýtmapdyrsyň. Olam kitap ýazýan adam ony bir näçe adama da kökedýär özde. Oň uly da ondan nezer berýärler. Şeýdip bir ýani kamyl zatlar bizi teýýarlap goýupdyrlar. Çyndan ýani Şu zatlar bar ahym okymaklyk gerek. We şu forum dini jelese bolsun haýsy bir düzgünde biziň ylymymyzy, bilimimizi, imanymyzy, ahlagymyzy gabylyndyrýan zat. Şu zatlary öwrenip durmaklyk gerek. Geçenki hepdäniň dersini tagryban öwrüljek bolýan şon ahyr wagt boldy. Fakat tagryban terjime edip geçip gitdim. Imam Buhary rahmetullahi aleyh ştada üç däne bab baglapdyr. Babu umuril imanyna imana gerek zat, imany gawilandyrýan zat, imanyň islegi, imanyň tagazasy bolup duran zatlardan üç däne bab ştada yzyn getiripdir. Bir bab näme? Bab hubbur Resul. Pygamberimizi gawy görmeklik bab diýipdir-de. Ýani pygamberi gawy görmeklik de näme? Imandan. Onda näme? O biri halawatul iman diýipdir. Ýani imanyň süýjüligini datmaklyk bir adam çyn imanly bolsa şoň ýüregine imanyň süýjüligi gelmeli. Imanyň halawaty gelmeli. O bir bab näme diýipdir? Alamatul iman diýipdir. Imanyň alamaty näme diýipdir-de. Ýani bir adam kalben pygamberi gawy görmeklik Goşa pygamber Allah Resulyny gawy görüpdi. O tarapdan-da şoň süýjüligini, gawulygyny ýüreginde datmaklyk nämäni isleýär? Şoňda bir alamaty-da bolmagy bolýardy, şeýdemi? Üç däne bap baglapdyr. Öňçäk men hadysleri okyp bereýin. Bab hubbur Resuli sallallahu aleýhi we sellem minel imani. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi gawy görmeklik imandan diýipdir. Haddesena Ebul Ýemani, kale haddesena Şuaýbun, kale haddesena Abu Zenadi anil A'raji, an Ebi Hureýre radiyallahu anhu enne Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem kal, Wellezî nefsî biyedihi, kasam bolsun ol bir zat ki meň janym şoň elinde diýýär Pygamberimiz. Kasam bolsun ol bir zat ki meň janym şoň elinde. Wede Pygamber kasam içip otyr. Biziň türkmenlerimiz haka-da kasam içmeden gorkýarlar. Sen indi Pygamberden göwni däl-ä. Sen wagty görýärsiň biri birini urupdyr. Sen görýärsiň, biri-biriniň hakyny iýipdir. Sen hulasa bir hak bilen nahakyň arasynda sen haka şaýat bolmaly bolýaň. Onda beýläk-de barsaň, eliňi Kuranyň üstüne goýup-da ant içdirýärler. Hiç haka ant içmeden gorkma. Belki haky görüp, erteki gün şoňa şaýat bolmaly diýlende yza gaýtsaň, şonda öz imanyňdan gork ýani. Wellezine hum bi şehadatihim kaimun diýýär Allah Taala. Imanly adamlaryň sypaty näme? Öz şaýat bermeli bolanda daýaw durýarlar diýipdir. He? Wellezine hum bi şehadatihim öz şaýat bermekligine olar dik durlar diýýär. Ýani hiç wagtda hakdan ýazmaýarlar. Welewinki dädesi bilen agasyny görüp dur, urşup duranyny ha. Dädesiniň nahak uranyny görüpdir, ertir şaýat bermeli bolsa, dädesiniň aleyhine şaýat bermeli şo. Kim aýdýar şony? Allah Taala aýtýar. I'dilu, adyl boluň diýýär Allah Taala. Welew alel ala enfusikum, öz tersiňe-de bolsa diýýär. Ýagny sen biri bilen urşup dursuň, soram görüp dursuň, ki sen nahak edip dursuň, seň aýtýanyň dogry diýip aýt diýýär şoňa Hudaý Taala. Ewil walideýn, ene-ataň-da tersine diýipdir, adyl bol diýipdir. Olar ene-ataň urşupdyr, doganyň urşupdyr, ewil akrabin, hanady, fanabady, familiýaň urşupdyr, sen-de görüp dursuň, şunaň edip duran şi nahak. O gadym türkmen dil, türkmen il ýalak Bir taýfa bolup bir zada dopulanlarynda meň taýfam dopulýar diýip sen-de gapdalyndan dopulsaň, şoňa Pygamber Hudaý näme diýýär? Leýse min ummeti diýipdir. Meň ummatymdan nä kim? Men ýagdybu lil asabiyye. Gur täsip derekli gahar gelýär diýýär. Ew ýukatu lil asabiyye. Ew ýukatilu lil asabiyye. Gur täsip derekli uruşýar, hak bilen işi ýok. Enem, atam, taýfam, tohmy diýjim, türkmenim diýip uruşýar, bilýäňmi? Ýok türkmenden göňde bir zat bar maňa iman. Türkmeniň edip duran urşy imana görä bolmasa biz aryl goşuşmaklyga hakymyz ýok ýani. Leýse min ummeti diýip dura. Meň ummatymdan nä diýýär pygamberimiz. Her kimike ýagzabu lil asabiýa. Tasyp derekli, taýfam derekli gur täsip hak bilen nahakyň gürrüňde şyňa gahar gelýär. Ew ýukatilu lil asabiýa ýa Dawa şu täsip derekli dawalaşýar. Ew ýed'u ilel asabiýe diýipdir. Ýa şu gury täsibe dawat berýär. Näme? Tohmy tijiň hulasa her näme bolsa arkasynda durmalydyr. Ýene bir zat etmelidir diýip bilýäň. Onsoň şu şeýle bolmaly däl diýen. Pygamber Aleyhisselam näme diýdi? Kasam içip otyr. Haka kasam içmeden hiç wagtda çekilmäň. Hak zaten şon sen o taýda baryp gury ýalandan kasamdan gorkýan diýip ant içmeseň bir bendäň haky ýanýar. Haky sen nahak eden adam bolýarsyň. Näme diýip sen Hakka kasam içmeden gorkmaly wagty ikisiň gören zadyň hak bolsa. Gören zadyň hak bolsa hiç zady gaýgy etme. Arada bir geçen hepde öňki hepde Mufti Merdani sahip bilen bir miras bölmäne bardyk. Otam şoň içinde bir sadaraklyň biri men aýaklaryna girjek gitdim, o-da gulak as diýdi. Eger ýarym bir meň hakymy iýseň diýdi, ertir meň elim seň ýakanda diýdi. Dost men senden gorkamak diýdim men. Men Hudaýdan gorkýan diýdim. Hudaýdan gorkmadan sora diýdim. Sen elim ýakanda tutsaňda näme tutman diýdim. Sen halanyň diýdim. Ýöne gaýgy edip ýörme, men diýdim Hudaýdan, Hudaýdan geçen näme diýdim. Ýöne oňa diýdim, men sen bilen işim ýok diýdim. Sen tehdit etdiň, etmediň, bir adam Hudaýdan gorkmasa näme? O her näme-de şeýdem. Hudaýdan-da gorkýandan-da gork, Hudaýdan gorkmaýandan-da gork diýipdirler. Hudaýdan gorkýandan gorkmaly, sen Hudaý diýip bir ýanyň göwnüne degseň, o-da bir doga etse, çelem-çäş bolsaň bolamaly. Hudaýdan gorkmaýandan-da gorkmaly, näme etse-de amaly olar? Näme etse-de amaly? Pygamber Hudaý näme diýýär? Wellezî nefsî biýedihi, kasam bolsun ol bu zat ki, meň janym şoň elinde, la yu'minu ahadukum. Hiç biriňiz kamyl imanly bolmarsyňyz diýipdir. Hatta akuna ahabbu ileýhi, ta zamany ki men şoň ýanynda bolaýyn, mähbubrak bolaýyn, min walidihi we weledihi diýipdir. Atasyndan we oglundan diýipdir. Ýani şu ýani ataň sen nägadar gowy görýärsiň? Oglan guşakdan sen gije-gündiz işläp bersiň şonda üçin nägadar gowy görýärsiň? Şondan-da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi Käräk gowy görmeklik gerek ýani. Şu-da imandan diýipdir. Soň hadise gelýär. Haddesena Ýakub ibn Ibrahim kala haddesena ibn Uleýýe an Abdul an Abdul Aziz ibn Suhayb an Anas an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Hawa, bu men ýalňyrdym. Yzynda hadis ýokmuş. Fakat bar ahim şu hadisiň kim kimden gelenini aýtjak bolupdyr. Soň hadisde gelýär. Indi bu boldy hubbul hubbur rasuli minel iman. Rasulullah aleyhi sellem gowy görmeklik näme? Imandan boldy. Ikinji gür näme? Bab halawetil iman. Imanyň süýjüligi. Şu imanyň bir süýjüligi bar, bir ýagtylyk gelýär-de ýüregiňe, bir gowulyk gelýär. Bir arameş bar seň wujudyňda, eger dogry iman bar bolsa. Şoňa aýdyp dur, şu näme ele gelýär. An Ebi Kalabete, an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, An Enes an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, men talatun, Peygamber Huda sallam diýipdir, her kimde üç zat bolsa diýipdir. Talatun men kunne fihi, her kimde üç zat bolsa diýipdir. Wejede halawetel iman. Imanyň süýjüligini tapar diýipdir. Iman süýjüligi näme bolýar bilýäňmi? Namaz okaýasy gelýär. Zikr edesiň gelýär. Kuran okaýasyň gelýär. Şu zatlara höwes bolýan ýaly. Her kimde üç zat bolsa, şol adam imanyň süýjüligini dadar diýipdir. Awalky näme? Eýekunallahu we rasuluhu ahabbu ileýhi mimma sewahuma. Allah Taala bilen pygamberimiz başga hemme kişiden beter şoň ýanynda söýgüräk bolýar diýýär. Hemme kişiden beter Allah Resuly gowy görýär diýýär. Indi öwretdi men aýdyp bereýin ki Allah Resuly gowy görmeklik näme form? Allah Resuly gowy görmeklik bärki muhabbetli ýalak dä. Näme? Bärki muhabbet bilen şol zahyry bir muhabbet edip, bärki muhabbetlerde ýandakyny aldasaň bolýar ýyljyrmak bilen. Gülmek bilen, seň aýtýanyň dogry diýmeklik bilen, bir wagtda elinden ýa maňlaýyndan ýa, hä, ýaňagyndan awşamaklyk bilen, eger sendiki, hä, ýaňagyndan awşamak dogry däl, başda namährem zadyň, erkek adamda ýagny. Şoňa meňzeş bar ahym, bir ikiden ýör onda bolýar diýip şoňa gitmeklik bilen. Ha, toýuna ýasyna goşuşmaklyk bilen bir adamy adama aldasaň bolýar. Ki menem seni gowy görýän diýip. Ha, o da tarap saňa ynam dese amaly. Emma Allah Taala bilen pygamberimizi gowy görmekligiň ol ol başga form sabyt etmek bolýar. Bu zatlar bilen Allah Taalaga muny sabyt edip bolýar. Şo bilip dur da. Ola bilip dur. Sen näce alajak şony? Allah Taala özüne muhabbetiň barlygyny, Resulullah aleyhisselam özüne muhabbeti barlygyny şoňa düzgün düzüpdir. Şola bilen belli edip bolýar. Çyndan Allah Resuly gowy görýärmi ýa gowy görmeýärsiň? Ondan soram näme? Awalkysy her kimiki Allah Resul şoň ýanynda hemme kişiden beter söýgüräk bolsa, şol üçüň biri hany. Her kimde şu üç zat bolsa, şu imanyň süýjüligini dadyp, taat, ybadat, zikr, tilawat, Allah Resula görä bolmak, sünnete görä bolmak şoňa süýji boljak. Ol hotbahat şoňa höwes boljak. Awalkysy Allah Resulyň muhabbeti. Ikinjisi näme? Ve yuhibbel mer'u Ha, ve yuhibbe el mer'e la yuhibbu illa lillah. Bir adamy gowy görmeýär, meger Hudaý üçin gowy görýär. Bir adamy gowy görýär, gatnaşýar, muhabbeti bar. Git-gel diýýär, çagyrýar. Ýöne ondan men gapdalynda men-de ada ad alaýyn, abraý alaýyn. Ha, barsak bir çaý-da berer. Ha, erteki gün meň-de nobam, toýum bar, ýasym bar. Ha, hiç bir garazy ýok muhabbetinde. Fakat näme? La yuhibbuhu illa lillah. Allah razy bolsun diýip gowy görýär. Çünki Allaha görä bolansoň gowy görýär. Çünki şony dine teşwik edensoň gowy görýär. Çünki şony dogryny aýdansoň gowy görýär. Selfen şu derekli gowy görýär. Gapdalynda bir garaz-y nefsanisi bir hiç unwan ýok. Üçünjisi näme? We ýekraha ýaude fil kufr. Kema ýekrahu en ýukzafe fin nar. Eýni diniň, diýanatyň tersine Gitmeklik şoňa oda girmeklik ýalak boha diýipdir. Şu gadar ýokuş görýär. Sünnete bir ters ýörýär, şerigata bir ters ýörýär, dine bir ters ýörýär. Şonuň şoňa şo gadar kyn diýýär şol etmeklik ki eýni oda girjek ýalak, şony ýalak diýipdir, kyn görmeklik diýipdir. Hop bu boldy näme boldy indi? Awalkysy hubbur rasul, Resulullah aleyhisselam gowy görmeklik imandan. Üçden ikilenjiden halawetil iman, imanyň süýjüligi ýaňy üç zat bolsa, hemme kişiden beter. Şol adam ýüreginde näme süýjülik tapjak? Üçlenji gürrüň näme? Imam Buhary rahmetullah bab baglapdyr, Baba alamatul iman diýipdir. Imanyň alamaty diýipdir. O näme? Alamaty näme? Hubbul ansar diýipdir. Ansarlary gawy görmeklik. Sahabalar muhajiret etýärler, Medinä barýarlar. Ozam şu Medinäň ähli şolaň eden ýagşylyklary, eden fedakarylary görüp eşidilen zat däl ýani. Sen şu özüňe basda gör daşyny, şolaň eden işlerini bir närsä aýdyp bereýin men. Bir oba bolup seň obaňa çozup gelsele. Bir oba bolup, şu Mekgeden çozup gelipdir da şolar, palança adam diýen gürrüň ýok. Näçe ýüz adam Pygamber sallallahu aleyhi ýaranlaryndan Mekgeden manahy Medinä göçüp gelipdirler. Baralaryň näme indi öýleri ýok, illeri ýok, iýer, içer, ýatar, turar hiç zat ýok indi muhajirlerde. Bular näme etdirler? Külen hemme zatdan taksim etdirler. Hemme zatdan öý taksim, iýer taksim, içer taksim, geýer awal bolsa bardyr. Her bir zatdan taksim etdirler. Hatda ýerlerini, ýerlerini özardan taksim etdirler. Ýani bile ekipdirler. We hatda aýalyny-da taksim eden adam boljak boldy. Näparym, iki aýaly bolupdyr. Oňa dostuny diýipdir, haýsyny gowurýan diýen gürrüň aýdypdyr. Iki däne aýalym bar diýipdir. Haýsyny gowurýan bolsaň, şähetde barypdyr. Şuny talak berjek, otdaty geçsin, soňam sen ala diýipdir. Wagtda sahaba bir gelýär, Hazreti Abdurrahman ibn Awf radiyallahu anhu malyny uzatýar şoňa. Ine lekem meň malym diýýär. Onda ýok, sen maňa doga et diýipdir. Sen maňa bazaryň ýoluny köke diýip diýýär. Abdurrahman ibn Awf radiyallahu anhu sen bazaryň ýoluny köke maňa diýip diýýär. Bize gerek ýok. Şejere şola hatda Kuranda näme gelýär? Kuranda gelýär: "Ve yu'thiruna ala anfusihim ve lev kana bihim hasasa." Özlerine ihtiýaç bola-bola ýene şu musulman dogany terjih bererdi diýýär. Ýöne özüne gerek boldy wagt çyndan. Çyndan gerek bolupdy. Dastanda gelýär-de, o zaman biziň zamanymyz bolçulyk dälmişdik, howra bir gaty bir horlukmyşdyk-da. Bular-da üstüne indi, üstünde adam barypdyr. On bir öýe kellebaşa galtýar biri. Indi öz ýeri ýokdy, kellebaşyň süýji zat, hatda gyşyň günleri dagy beter gowzap bolýar. Oşa ýeri ýok, höwes edip duran zadyny Oňam bir başga biriniň malahyny öýüne atyp beripdir. Oňam ola-da oňam bula gaýtýar soňam. Oňam o nätýär? O-da şuny gawuryp duran zady, o-da oňa aýtýar. O-da oňa aýtýar, o-da oňa aýtýar. Şeýle ahyr öwrüp şul ýere geldi diýdi. Şijir adamlar miskin. Ýöne kelle başak diýemizde biziň aramyzda kelle başak atyp berýärmi gurbanlyk bolanda? Kelle başak men gawurýan diýip. Bir ýerde bir gürrüň boldy, obanyň adyny aýdyp bermäýin. Oňam o taýda garyp hanabada Muňa tamam kellebaşa galtýarlar na. Bir, iki, on dörde-de barypdyr diýýär. On dört tane kellebaşak palyň üstüne teterlegli duran bolmaly. Muňda zenanasy jany ýanyp, gaýaň başynda muňda öýi baryp şu kellebaşagyň gulagyndan tutup, palan hajyňky diýipdir-de, zyň ýana. Oň-da kellesini tutup, zyň ýana şeýle. Içinde ýakypdyrlar bilýän, ba bir kilo eti beriň. Şeýle dämi? Bir kilo eti ber, bir budy ber, has bolmasa goly ber, has bolmasa ujaň bir çetini bir-de gurbanlyk güni ha. Tamam, daş dörtden etiň ysy gelipdi. O sen aňşar-da, sen kim öldürýär, kim öldürmeýär? He? O sen onda oglanjyk şoň. Adamda bir etden doýsaň bir doýýaň-da sen. Men şu ertirem beter höwes etýärsiň. Kellebaşak diýende-de kellebaşak aýlap bermän beýle bizde gowurýasyň gowurýany berjek diýip. Her zadyň öz jaýy bardy şeýle. Olaň ýanynda kellebaşakdan başga zat ýokmuşdyk o gardaş. Olar şu başga zat ýokmuşdyk. Şu kellebaşagy beripdirler. Başga näme bersin näme? Başga zat ýok diýe Gurbanguly. Şoparym. Ondan şodan şol ensarylar Pygamber sallallahu näme diýişdi o da alamatul iman hubbul ensar diýipdir. Ensarylar gowurmalyk. Aýatul iman hubbul ensar, ensarylar gowurmaklyk we aýatun nifak diýipdir. Munafykçylygyň alamaty näme? Bugdul ensar. Şu ensarlary diýipdir ýokuş görmeklik. Şolary söýmezlik diýipdir. Şu munafygyň alamaty diýipdir. Indi ol ensarylar köp wagt ensar bolup geçdiler. Şu zamanda ensarlar bar. Şu zamanda dine kömekçi bolýan her bir adam bolsun, edip bilmän duran adam-da bolsak, biz şolary näme etmek gerek bilýäňmi? Gowy görmekligimiz gerek. Şolara çyndan muhabbet etmekligimiz gerek. Emma indi gürrüň şu taýda boldy. Şu taýda üç gürrüň geçdi-de. Resulullanyň muhabbeti, Allah Taalanyň muhabbeti, Ondan soňam şol muhabbet bilen ýüregiňde süýjülik datmaklyk, ondan soňam imanyň alamaty. Ýaňy aýtdym-a, bärki mahluklary Allah Tagaladan başga bärki mahluklary heýwandan, ynsandan alsaň bolýar. Men seni gowy görýän diýip. Aldasaň bolýar. Heýwan aldasaň bolýar. Ha, münesiň gelip duran aty ýalandan maňa torba kökedýär. Ony tutsaň ýaly başyna kökejek atyň. Gije gündiz münjek ony, şeýle dämi? Şoňa meňzeş. Haýsy bir zady aldasaň bolýar. Emma Allah Taala aldap bolanak. Om Allah tebarek we çünki aldap bolanak. Allah tebarek we taalaň hakynda her wagtda iddiaýy muhabbet etýän adamlar bolupdyrlar. Hum Allah Taala şolara diýipdir, aýtýan çyn bolsa diýipdir, kökediň diýipdir şolara. Aýtýan çyn bolsa kökediň diýipdir. Näme bilen? Amal bilen kökezmeli. Haýsy amal bilen? Şu Allah Taalaň aýdan amal bilen. Ýöne Kuranyňa oşamaklyk bilen, Käbäň daşynda aýlamaklyk bilen, o taýda baryp lebbeýk, lebbeýk, Allahümme lebbeýk diýip çykyp gaýtmaklyk bilen, ýok, bile bilen däl, şu Allah Taalanyň aýtýan zady bilen Allah Taalany gowurýarlygyny sabyt edip bolýar. O-da näme? Kul in kuntum tuhibbunallah Fettebi'uni yuhbibkumullah we ýagfir lekum zunubakum wallahu gafurur rahim. Ýekeje ýol şu. Allah Taalany gawarýan bolsaň, muhabbetiň bar bolsa şu Hudaýa, şu hemme zat şo berip dursaň gawarma bolýar. Hemme nygmatyň başynda bar şu. Näme? Allahdan her bir nygmatyň başynda bar şo. Wa ma bikum min ni'metin fe min Allah. Her bir nimet diýip bolsa Allah tarapdan. Her bir nygmatdan sanamadan kände. Wa in ta'uddu ni'metallah la tuhsuha. Allahyň nygmatyny sanasak başarmarsyňyz diýipdir. Her bir nygmatyň başynda keýp etýäň, iýýäň, içýäň, geýýäň, ýatýaň, turýaň, gezýäň, gelýäň, haýsy bir nygmatyň başynda şo zata hak bar. Ho, indi ýaşyl indi ýaşyl ösüp dur ekildi bilýäň. Ýene bir aýdan bir garş galar indi. Soramda däniler, he? Soramda gurýar. Hoşalar, bekler baryp hoş bolýaň. Şuň nygmatyň arasynda kim bar? Allah Celle Celaluhu bar. Allah Celle Celaluhu bar. Afaraýtum ma tahrusun. Aýa siz ekýän zadyňyzy görýärsiňizmi? Nägadar ýer ekilipdir şu wagt. Milliard, milliard däne gömegli. A antum tezra'unehu am nahnu zari'un. Aýa şony siz gögertýärsiňizmi? Siz ziraat etýärsiňizmi? Gidiber-de. Siz ösdürýärsiňizmi? Siz däne bekletýärsiňizmi? He? Siz hoşa bekletýärsiňizmi? Siz hoza bekletýärsiňizmi? Siz miwe bekletýärsiňizmi? Siz bişirýärsiňizmi? A antum tezra'unehu. Aýa şu ekýän zatlaryňyzy siz gögertýärsiňizmi diýýär Allah Taala. Am nahnu zari'un. Ýa bizi Allah gögertýär diýýär. Hemmesi şo gaýypdan gelip dur. Hemmesi şol gaýypdan gelip dur. Lew neşâ'u ja'alnâhu hutama. Allah bizi islesek diýýär, rize-rize ederis, dargatyp goýbereris diýipdir. Tiz gelip dargatyp goýberer dämi? Allah islesek diýýär, dargatyp goýbereris diýýär. Afaraýtum ma tumnun. Oglan bolsaň bolýaň, ogluň bar, gyzyň bar, hoş bolýaň, he? Artyň bar, çawluň bar, hoş bolýaň. Afaraýtum ma tumnun. Aýa siz şol dökýän suwuňyzy görýärsiňizmi diýýär. Ogul bolýar, gyz bolýar. A antum tahlukunahu. Aýa şu damja suw, şu damja suw bolmasa bolanakda. A antum tahlukunahu. Bar şu suw bolan bilende, ýene Allah Allah etmese bolmaýar-da. A antum tahlukunahu. Aýa şuny siz ýaratýarsyňyzmy? Am nahnul halikun. Ýa bizi Allah ýaratýarmy diýýär. Kimiň ygtyýary bar? Şo bir damja suw erkegiň ýa zenanaň ikisiniň bileliginde wujudyna gelipde şol hem rehmet jaýlaşypda şo tada gap-garaňky ýerde bar üç däne garaňkylygyň içinde saňa ogul berýär Hudaý Taala gyz berýär balam oglum agtygym çawlym diýip bagryňy gysyp nagadar muhabbetiň bar heý Allah Taala aýdypdyr size şo entum tahlukuna şo siz ýaratýarsyňyz am nahnul halikun ýa biz ýaratýarsyňyz kim ýaratdyr Allah jelle jelaluhu We şu nygmatlara aldanmasyzlygy da aýdyp durasam. Nahnu kaddarna beýnekumul maut. Eý bendelem, dünýä meşgul bolup ahyretden gafyl bolmaň. Oglan-uşagyň muhabbeti sizi ahyretden gafyl etmesin. Nahnu kaddarna beýnekumul maut. Biz siziň araňyzda ölüm goýduk. Ve ma nahnu bimesbukin. Hiç kim biziň öňümize geçip bilmer. Näme etjek ýa Allah? Ala an nubaddila amsalakum we nunşiyakum fi ma la ta'lemun. Enhem çynanika bol ýokduňyz. Ine gabra gireňiň soňra ala an nubaddila amsalakum sizi başga bir şekilde ýamaşadan kyýamatda diriltmeklik we nunşiyakum fi ma la ta'lemun. Bilmeýän şekiliňizde, bilmeýän şekiliňizde Allah ýamaşa sizi ýaratjak diýipdir. Ýaratjak diýipdir adam. Munkirlere näme diýýär adam? Wa laqad alimtumun neş'atel ula. Farsi terjime etmek kyn. We lam gelipdir. Kat gelipdir. Wa laqad alimtumun neş'ate. Ikin dwis deset diýip aýtdygy. Wa laqad alimtumun neş'atel ula gat'an ýagynan siz bilýärsiňiz. An-neş'atel ula siziň özüňiz nämeden ýaradylynyňyzy, nämeden döredildigiňizi, awal hylgatyň nämeden başlanlygyny siz gat'an bilýärsiňiz diýýär. Felewla tezekkerun siz ne aňlamaýaňyz ölenden soňra direljegiňizi diýýär Hudaý Taala. Şol imany ýoklar etdi da Taala elhamdülillah biziň imanymyz da bilýär. Ýani her bir nygmatyň başynda kim bar? Allah Celle Celaluhu. Oň şo taýdan nygmat şo nygmatda Allah ýadyňa düşmeli. Allah ýadyňa düşmeli. Her bir zatdan şo gördi. Otam şu suratynda. Otam şu üç zat. Ne şu muhabbeti Allah Taala bilen pygamberimiz baýat amally sabyt bolmaly. O da näme bolmaly? Kul in kuntum aýt eý Muhammed Mustafa şu ummatyňa. Şon Resulullah sallallahu wagtynda üç jamaat eddaýy muhabbet edipdir diýe. Kimi? Kim hakynda? Allah Taala hakynda. Biz Allahny gawurýas. Awal başdan müşrikane Mekke. Biz Allahny gawurýas diýdi. O tarapdan ýahudiler, mesihiler. Biz Allahny gawurýas diýdi. Bu tarapdan musulmanlar. Biz Allahny gawurýas diýdi diýe. Allahny gawurýan çyn bolsa ýekeje birçe ýol bar şuny sabyt etmeklige. Başga forum Hudaý Taala sabyt edip bolmaýar. O da näme? In kuntum tuhibbunallah eger Allahny gawurýan bolsaňyz, fettebi'uni ummatyňa aýt meni Muhammed Mustafa aleyhisselam yzyna düşsün dedi. Ýekeje ýol şo. Tenha rahy isbaty muhabbet hakyky Allah Taala näme? Sünnete taby bolmaklyk. Ne olakan sorag şu näme Hudaý şu sünnete aýdypdyr. Kän namaz okysaň men gowy bolýar diýmäpdir şo. Kän ara tutsaň diýmäpdir. Ola kyn zat. Kän zikr etseň diýmäpdir. Kän haj etseň diýmäpdir. Kän nefil okysaň diýmäpdir. Ha. Başga zat aýtmapdyr. Näme diýipdir? Fettebi'uni. Ummatyňa aýt. Meni Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yzyna düşsün diýip. Näme şey diýipdir Hudaý Taala. Näme diýipdir ondan ondan sorap bolmaýar. Ýöne Mufti Taki Hafizahullaň şuny açyklamasynda şu Allah Taala geljekde ummatyň başyna näme geljekdigini bilýär Hudaý Taala. Pygamber Hudaý wagty ki Ýehudiler 71 bölek boldy. Mesihler 72 bölek boldy. Meň ummatym 73 bölek boljak diýä. Şu 72 dişiň ýalançy diýipdir. Muhabbet daýy muhabbetler bar, ýalan alýarlar diýipdir. Kabullä muhabbetler diýipdir. Fakat birçe birçe jemaat kim men bilen sünnet ýaranym sahabalaryň jemaatyna taby bolmak diýipdir. Şu da özi näme diýipdir? Maňa taby bolmaklyk diýipdir, bilýärmi? O zaman sen şu açy jengi haftada sen millet bara. Şu 73 tane jemaat ummaty Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem döregli şunuň jengi nämeden çyryp? He, şunuň jengi nämeden? Namaz 5 wagtlyga dawa barmy? Dawa barmy? Haja gitmeli gitmeli diýen musulmanlaryň arasynda dawa barmy? Kuran okymaly okymaly diýen dawa barmy? Sadaka bermeli ýa bermeli diýen dawa barmy? Hijab raýat etmeli etmeli diýen dawa barmy? Zikr etmeli etmeli diýen dawa barmy? Pygamber gowurmaly gowurmaly diýen dawa barmy? Git da sen ahyrda. Nika etmeli etmeli diýen dawa barmy? Ha. Şu öle İsa sabab öle sogap bagyşlamaly bagyşlamaly diýen dawa barmy? Hiç dawa ýok. Nämede dawa bar? Şo zatlary sünnete mutabyk etmede dawa bar. Başga hiç zada dawa ýok. Tenha dawa, sen şo bir başyndan şu dawalary tut. Awwal başdan tewessule tut. Tewessule mutabyk sünnet näme? Tewessül bil iman, tewessül bil amaly salyha, tewessül bi asma'i husna, nihaýeten hew juda bilmeseň, ýa Allah, öwliýalaryň hormatyna. Şu hetde şu sünnetde bar zat. Ondan göňde tewessüle hemme kişi kabul. Emma sünnet tewessül näme? Sünnet tewessül näme? Resulullah aleyhisselam muhabbeti, ýaňy aýtdy da, hubbur Resuli minel iman. Resulullah'yň gowurmaklyk imandan. Emma Resulullah'yň muhabbetini sünnete mutabyk etmeklikde Allah kabul etýär. Sen ýyly 10 aý mawludhany edeniň bilen Allah kabul etmeýär ýani. Şo näme sünnete mutabyk diýär. Sünnete mutabyk diýär. Ölä sadaka bermeli diýen gürrüň ýok. Bir adam ölä sadaka bermeli diýse, bir söz musulman nädir şo? He, ölä sadaka bermeli diýen adam musulman nädir? Isaly sawap etmeli, ölä sogap bagyşlap bolmaýar şo musulman nädir şo? Emma nämede gürrüň bar? Şu ölä sünnete mutabyk ne forum sadaka bermeli? Gürrüň şuň Kuran okymaly. Kuran okymak ne kadar gowy zat. Emma Kuran okymaklyk da sünnete görä bolmaly. Halan wagtyň Kuran okyp başarmaýaň. Şeýdem, halan wagtyň Kuran okyp başarmaýardyň. Kuran okymaly ýerleň bar, okymaly ýerleň bar. Okymaly bolsa sünnete mutabyk okymaly. Her bir zat musulman dogan. Şu an nika etmeklikde dawa barmy? Ýok. Nika eden size gaýçy urýaň şeýle. Sünnetde barmyş. Diwar ýaplanman oturýarlar. Sünnetde barmyş. Teşehhud hazırda durýarlar. Men gözüme gören zat aýdýan da. Sünnetde barmyş o. Jynaza namaz okymaly okymaly näme meger dawa barmy? Bir musulman taparsyň sen jynaza namaz okymaly näme diýsin. Barmy şeýle bir musulmany? Şeýle musulman ýok dämi? Dawa näme ýoňsuna? Jynazadan soň eliňi galdyryp doga etýäň. Şu sünnetde barmy? Pygamber şuny edipdirmi? Pygamber edipdirmi? Etmäpdir. Kim aýtýar? Ol Allah hele bilmeseň, ine ulamalar aýtýar. Olunda bir Hudaýyň bendesi ýani nagadarlar bar bilýän, düşünjek bolup gürrüň eden ak, düşünjek bolan ak. Oňam öňçä şuň hakynda sen näme diýýäň? Men diýdim, inem ulamala diýdim, falan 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 kitapda diýdim, getiripdir diýdim. Onuň adresleri berdim. O men bir bir näçe gün geçdi, adreslerini men tapamak diýip geldi. Oňam gijäň bir wagtynda muňa üç däne ýazgyly adres falan kitap, falan sefe, falan kitap, falan sefe muny berdim. Ýene-de men tapamak diýip geldi. Sagat ikide näme şo gije? Merkada açyp muňa äkiz çekip inälekem, babynda belledip hemme zat äkiz çekip berdim. Ýene-de men tapamak diýdi. Men paçak sen dos diýdim men. Şeý ýazyp goýan paçak diýdim. Oň ussa paçak näme bolýar diýdi. Paçak da sen näme? Ýüzüň paçak ýaly. Eý şeýlemi ýa? Ahun aga ýüzüň ak bolsun diý. Bilmäpdir diýen ak. Allah bilse bolýar diýeni gerek ýa, şoň paçaklygyny aýtjak bolýan da. Biz jynaza okymaly, okymaly näme? Dawa ýok. Sünnete mutabyk şu jynazany okymaly. Sünnete mutabyk gabyr gazmaly. Sünnete mutabyk ölimizi gömmeli. Dawa sünnetiň üstüne. Nirde pygamber gabryň içinde kök doga goýupdyr? Barmy? Bar bolsa getiriň biz-de goýjak. Nirde pygamber hudaýsan gabyr gömende şeş şeýle düýäň oturgyjy ýalak goýupdyr. Halap sünnet bolasa şun ýalak bir garş düýäň, düýäň bir örkeşigi bar. Düýäň örkeji ýaljak diýip, örkeşik bar düýäň. Şon ýalak bolmaly diýipdir. Ýöne biziňki näde düýäň özi ýalak oturanda. Şeýdem şeýdem. Holakan galdyryp goýarlar. Dogruda hylap sünnet. Gapdalynda iki däne gargy tikýärler. Soňra muny agaç etdiler. Soňra agajyny da naryz etdiler. Holakan naryz. Molla Abdülhekimiň dädesi aýrylanda Allah rahmet etsin, holakan agaçy süýräp getirdi. Bu da ammarma gerek diýip alyp gitdi soňra. Hawa, hol-okan agaç, her gaýsyna bir metr ýarym, iki metr baba, bula bilen nagadar ha küme bejerseň boljak. Şo kümelerden öle sogap ýetjek, sen şu gapdalyna şu agaç çykyp goýýaň, wallahi ýerine halap sünnet, sünnetde ýok zat ýene. Sünnetde ýok zat. Bolsa musulman doganlarym, şol ýekeje ýol Allah Tagalaga muhabbetiňi sabyt etmeklik näme? Sünnet-i Resul. Muhammed Mustafa Aleyhisselamyň sünnetine mutabyk. Sünnete mutabyk mutabyk däldigini näce biljek indi? Näce biljek sen sünnete mutabyk mutabyk däldigini? Sene ylmyň ýok. Mende-de o gadar ylmyk, ylym ýok. Men Kurandan sünnetden hemme zat çykarýar. Ýekeje ýol näme? Hanefi mezhep. Mezhebiň bil. Ymam Azam rahmetullahi aleýh şägirtleri arka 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 şuny 1300 ýyllagy maňa saňa eý şu Allah Taalanyň pygamberini gören ýalydak Sahabalar gören ýaljak şo maňa saňa düzüpdirle. Aga şu mezhepde näme bolsa şony gözüňe sürmede amal ýa. Gözüňe sürmede amal. Ýaňy näçe bolsa-da o ustady muhterem ma Dawud ahun Rahmani. Hom o diýýäňi urupdyr bilýäňmi? CD urupdyr. Otam bir zatlar aýtýa. Kese hop biziň okaýamyza jur gelen akdany, jur gelmeýär. Otam men bir üç tane daşyň hakynda Şu öz adyny-da Jawabiýe dakjak ýa, Jawabiýe gerek ýa, maňa açyklama gerek. Şaý biz görmän ýatan adymyz bolsun, biz hemme zat bilip batamzak. Tagazaý wezahat az Ahun Rahmani dakjak adyny-da. Açyklamasyny isleýäs biz senden. Şu seň aýtýan zadyň nirde bar? Barmy? Iki geplese pygamber jan. Küllen ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem türkmen milleti kän sogapdan goýdular. Sünnetde şu bamy inälekem we Sahih Buhari şi. Başdan aýak şunu ders aldyk inälekem. Ula awwalky jeldi. Başdan aýak şu durşun şu. Näçe sefe? Inälekem awwalky jeldi özde. Näçe sefe şu? Inälekem. 698 sefe. Diz be diz oturyp barahym. Muhti Merdan sahap da bilen şunu. Bizden uçarak bolan ders aldyk. Ýene bir jelt ýeti şunu ýalak. Ýene bir jilt ýaty. Hom iki jilt Tirmizi ýaty. Iki jilt Sunan Nesai ýaty. O tarapdan Sunan Ibn Maje ýaty. Iki jilt Abu Dawud ýaty. O Sunan Imam Musnad Imam Adam ýaty. Olam şu doğruda Muatta İmam Malik dedi. Allah şu hadisleriň içinde haýsy bir sahaba we de kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah jan niýemişi? In hemme peygamberden sahabalar hadis aýdypdyrlar. Nirde Resulullah jan diýipdirler? Aýda ille bir tarap ýa Resulallah enem atam saňa gurban bolsun diýipdirler. Bolmadyk dä. Sen Resulallah jan diýeň bilen günäkärçilik ýok. Ýöne kän adamy sogapdan goýmak şi sünnet näme şlad. Osam soramda tada bir öde pygamber bir öwretipdir da bize sen şony üýtgetmelilerden. Oňa tada pygamber Hudasam tewessül öwretipdir bize tewessül bil a'mal ba. Namaz okaýaň, araza tutýaň, zikr etýäň, hakyňdan geçýäň, günäden gaçýaň. Hawa, bir sogap etýäň, şondan hem namaz okaýaň, ýa Allah inni faaltu zalike, ýa Allah men şu namazy okydym. Hawa, ibtiga wajhik, sen razy bolsun diýip. Ýa Allah men şu müşkilim hal et diýip doga etmeli. Ýa Allah men şu günäden gaçdym, haşýeten minke, senden gorkup. Ýa Allah dogamy kabul et diýmeli. Şu tewessül bil amal şu. Ha. Ýa Allah men şul işi etdim. Näme derekli? Ibtiga rahmetik. Seň rahmetiňe hantama bolup. Ýa Allah men şu günä, şu muşkilimi aç diýip doga etmeli. O ne yaparym öwredip oty? Ýa Allah namazyň hormatyna, arazaň hormatyna, sadakaň hormatyna. Pygamber tewessül bijire öwretmäpdir. Belki şaýat öwreden bolsa men görmedik boldum hi, açyklamasyny isleýärse. Soran bir eli näme gürrüň berip dur, birden metjitde Ýa Resulallah diýip gygyrman dur. Jan sen munyň näme? Men onda ýalňyşyp Ýa Allaň ýerine Ýa Resulallah diýdim, näme diýdim men. Ýa Allah diýjek bol Ýa Resulallah diýdim. Ýok, ahyrda Ýa Resulallah biziň elimizden tut diýip dur. Meger pygamberimiz şo bizden habary barmy? He? Pygamber şo bizden habary barmy? Pygamber Hudaýyň mübarek gabrynda diri ýaty. Gabryň ýakynynda barsaň, pygamber zyýaratyna barýaň-a, set derset pygamber eşidip dur. Ýa Resulallah, es'eluke şefa'a. Men kyýamat üçin şefaat etmeklik isleýän diýip aýdan aýby ýok. Emma sen daşdan pygamber ýa Resulallah çagyrmaklyk, aslynda sabyt däl, bu Allanyň sypaty. Sen şu wagt nagada adamlar şulardan ýa Resulallah diýip gygyrýarlar. He? Müň adam ýa Resulallah diýip gygyrsyn. Osam hemmesi şu pygamber eşitýär diýip durmaklyk kimiň sypaty? Hemme kişiniň hemme ýerde sesini eşitmek kimiň sypaty? He? Hemme kişiniň hemme ýerde sesini eşitmek kimiň sypaty? Allah saňa sypat dälmi? O sen Allah'ın sypatyny Resulullah berip dur. Sen Resulullah'ın Allah'ın derejesine alyp dur bilýäňmi? Oň şu zatlaryň hemmesi nämeden üçin bilýäňmi? Şu zatlaryň hemmesi şu sünnete mutabyk bolmakdyr. Ondan men durbiniň öňüne geçdim, jogap bereýin diýdim. Ondan dohorlaryň biri diýdi, zeň ur diýdi soň. Bir lagal zeň ur bende. Ki erteki gün her kime tarap boljak bolup duran, biz hakyň yzynda. O men oňa zeň urdum özüm. Bir ýedi daýygadan kepleşdik. Ha şeýle şeýle. Sen şeý diýen, biz beý diýen, sen beý diýen, şeý diýen. Beý diýe oturşaýly, açylşaýly, beýtip berme. Dürbinine gerek ýa, ses etmek de gerek ýa. Gel oturşaýly, açylşaýly men diýdi. Amma diýdi, bir ders eken bu wagt diýdi, beter başçylyk bolýar. Gardaş men dersiň işim ýok diýdim. Kän zat aýdyp dursun diýdi, bizden soratdy. Aňryň şemme dost diýdim. Şemmeden geçdi soram oturşmasaň menden gyn görme. Ehtiram bilen adyny tutjak, filmiňde getirjek, açyklap ber bize milletiň imanyny oýnap bolmaz agy. Milletiň imanyny amanlahyny oýnaýan bolsa geliň açyklap beriň, oturşyň açyklaň. Milletiň gümrahynyň öňüne geçiň. Şeýdem, sizem ki şu form barýarsyňyz, Bu halal sünnet zatlary orta getirip-de, biz deputada gözläp durmaly. Bu da hem näme bolýar sada? Lal şeytan bolýar, bilýär. As-sakitu anil hak şeytanun ahras. Lal şeytan diýipdir pygamberimiz. Lal şeytan diýipdir, bilýär. Nägadar ýaman zat. Allah Teala Kuranda 159-njy aýatda haky bilip durup basyrýan adamlar Ýel'anuhumullah Allaň lanaty bolsun şu ulamalara diýipdir, bilýär. Sözüm çaşyp mugdar bagyşlap bolyň. Osam şo taýda Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem musulman doganlarym şi Hubbur Resul Resulullah'yň muhabbeti imanyň halawaty gelmeli bolsa Resulullah muhabbetini sabyt etmeli bolsak imanyň halawaty gelmeli bolsa we imanyň alamaty men sende görmeli bolsa şuň ýekeje ýol näme? Sünnet-i Resula taby bolmaly. Sünnet-i Resul taby boljak bolsaň, o hem sen şada näme bolýaň bilýäňmi? Sekiz zat bar, şo sekizden el çekme bolýaň. Ýogsam Sen sünnete durup bilmeýäň. Allah Taala 24-nji aýatda Sure-i Tawbada sekiz zat sanapdyr. Sen Allahny gowurýan çyn bolsaň, Resulullahny gowurýan çyn bolsaň, şu sekizden geçmeli diýipdir. Ýogsam sen pasyk diýipdir Hudaý Taala. Pasyk diýen meň aýdamdan çykaryldy diýdi. Meň azabymy da gözleş diýipdir. Kul in kana abaukum we abnaukum we ihwanukum we azwajukum we aşiretukum. Kän agyr zatlar bular. We amwalun iqtaraftumuha we tijaretun tahşawna kesadaha we masakinu tarzawnaha. Sekiz zat, kyn zatlar şular. Ahabba ileýkum minallahi we rasulihi siziň ýanyňyzda söýgüräk bolsa, ahabba bolsa-da, Pygamber näme diýdi o-da? Eýýekunallahu we rasuluhu ahabbu ileýhi mimma siwahuma. Allah Resuly şondan hemmenden beter ahabbu diýdi. Hemmenden söýgüräk bolsun diýdi. Şeýdem. O taýda sekiz zat näme diýdi Allah Taala? Ahabba ileýkum minallahi we rasulihi ýaň sekiz sanalan zat eger siziň ýanyňyzda ahabba bolsa diýe, söýgüräk bolsa diýe. Allah Resuldan we jihadin fi sabili Allahyň ýolunda zähmet çekmeklikden de şu sekiz zat siziň ýanyňyzda mahbubrak bolsa diýe. Näme diýdi? Näme çekýär Allah? Feterabbasu hatta ya'tiyallahu bi emri. Gözleşiň Allah men azabym bilen geler diýipdir. Azap bererin diýip. Tehdit edip durda. Wallahu la yehdil kawmel fasikin. Allah fasyk kawmy hidaýet etmez. Ýagny towfik bermez. Halawaty iman görmersiň ýaşaýşyňda. Hubbur Resul ki Resulullahyň muhabbeti gelsin ýüregiňe. Göresiň gelsin şony, hi? Gelmez. Ha hiç wagtda gelmez. Alamaty iman ki sünnet bolsun, görmersiň ýagny. Sekiz zat näme? Kul in kana abaukum, aýt eý Muhammed Mustafa ummatyňa, in kana abaukum eger atalaňyz, kakaň da şuň içinde. We abnaukum oglan uşaklaňyz, we ihwanukum doganlaňyz, we azwajukum zenanalaňyz, we aşiretukum taýfaňyz, we amwalun iqtaraftumuha ýygnan mallaňyz, we tijaretun tahşawna kesadaha ol tijareti gorkýaňyz şonuň kesat bolmaklygyndan, we mesakinu tarzawnaha gowurýan jaýlaňyz, Sekiz zat boldy. Sekiz daş töwerek aýlanyp şular. Şu sekiz zat ahabba ileýkum minallahi we rasulihi siziň ýanyňyzda söýgüliräk bolsa, muhabbeti güýçlüräk bolsa, eneň-ataň Allahyň Resulynyň hökmüni döwdürse, dogan-gardaşyň Allah Resulynyň muhabbetini döwdürse, zenan alam diýýär, zenanaň Allah Resulynyň muhabbetini döwdürse, taýfaň Tarap geçidi Allah Resulyň muhabbetini döwdürse. Gawgadýan jaýlaň ýa ýurt ýer ýurduň mal bakjaň şir atlaň Allah Resulyň muhabbetini döwdürse. Allah Taala näme diýýär? Feterabbasu ahabba ileýkum minallahi we rasulihi siziň ýanyňyzda ýaňky sekiz zat Allah Resulyndan mähbubrak bolsa amalla kökezmeli. Haýsy amalla? Sünnete mutabyk amalla. Feterabbasu hatta ýa'tiýallahu bi emri gözleşiň Allah azaby bilen geler diýipdir. Wallahu la yehdil kawmel fasikin. Allah fasyk kowmy hidaýat etmez. Fasyk diýipdir. Ýani meň aýdanym çykyl diýýär. Alamaty iman ma? He? Alamaty iman näme? Şu sekiz zady Resulullahyň sünnetine mutabyk boljak diýip geçmeli. Şu ene taň bilen dawa näme üstüne? Aýal oglan bilen dawa näme? Şu öz dawalymy hesap et dawa. Kul in kana abaukum. Atalarymyz bilen şu bir dawalaşsak näme dawalaşýas? Sakgal goýjak diýip dawalaşýas. Aý kyrky ýüzi ýyly dogry däl diýip dawalaşýar. Şu dawa sünnetiň üstünde-de şeýdemi? In kana abakum we abnakum oglan-uşaň-da şeýle. Oglan-uşaň sünnete mutabyk toý tutmajak bolýar. Ha? We ihwanukum doganlaň çagyryp dur sen sünnete mutabyk ters zat, sünnete muhalyf ters zatlara. We ihwanukum doganlaň şeýle. We azwajukum zenanaň da içerden heý-waý halk näme diýer diýip başagaý bolup dur. Wa aşiretukum taýfaň bilen tarap bolmaly şo zat däl. Bir taýfaň içinde bar ahim tarap bolma bolýarsyň. Goşam şu taýda musulman doganlarym enwagan Allah Taalanyň ihsanyny bize şu ýola hidaýat edipdir. Şol Allah Taalany gowurýanymyzy, Resulullahny gowurýanymyzyň ýekeje bir ýoly bar, sünnete mutabyk bolmak. Elbetde bir zat bar, ýük agyr da bilýäň, ýük agyr, onça agyr ýüke jydajak bolsaň, ýük göteribiljek bolsaň, näme gerek? Kuwwatly iman gerek. O kuwwatly imana-da iki zat gerek. Bir doga etmeli. Ýa Allah maňa towfyk ber diýip. Bir deş imanly ylmyna amal etýän adamlar bilen çe ahun bolsun, çe molla bolsun, çe garaçy bolsun, oturyşyp turmaklygyny artdyrmaly. He, düşünip bilýän? Doga gerek. Bir de hudaýlykly adamlar bilen, sünnete mutabyk adamlar bilen, iddiaý muhabbetinde sadyk adamlar bilen Oturyp-turmyňy, gel-gidimiňi, bar-geliňi, gatnaşyňy artdyrmaly. Şu iki zadyň berekedi näme etýär? Imanyň gabylanýar. Imanyň gabylanýar. Öten agşamda Sarja körde bir ýerde imam gürrüň beripdi. Şunu ahunamy sakgal goýasyň gelýär, ýöne goýup bilemok diýdi. Men sen geliber sen diýdim men. Sen gel. He? Sen gel, şu oturyşyňy artdyr. Şu oturyşykdaky näme nur, näme bereket, näme azm, näme himmet bolsa, Ýüregiňde isleg bolsa saňa-da siňer şo. Ýöne araň kesmeli däl. Gelýäň durumsyz. Düzelýärmi, düzelmeýärmi, hi? Düzelýärmi, düzelmeýärmi? Baýdyr düzeler inşallah taala. Wagty bag salym, köki-de salym, şoňa nur barsa, şoňa suw barsa, küt barsa, bag düzelermi, düzelmermi? Kim düzelmeýär? Ol iki bagy dogry däl. Rişesi dogry däl, niýeti dogry däl bilans şeýle. Sen wagty bagyň dogry, niýetiň dogry, köküň-de dogry, sen amal etjek, başarmandyň, sen gel, şoň düýbüne suw bereýli biz. Depäňden-de nur ýagsyn. Ha? O maňa ýumşatdylar gabat bir ýeriňi, seniň hotba-hot sen aslynda et diýmek gerekkä. Biziň öz mejmuamyzda bir adamyň ýüzünden asylmaýar ahym. Sen näme etip ýan diýip. Aslynda Hudaý tagam al ahlakdan özüň gelseň şiň bereketini etýärsiň ýa şuny. Dogrymy dogry dälmi? Hawa Allah hemmämize towfyk bersin. Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.